Ey cemaatlar, ey musulmanlar, ey hacdadeler, ey cavan dostlar. Din bizden näme isteýär? Hudaýyň rizayaty, Allah'ın isteyen zat yirdi. Ya sadece ise soğap kan zatlar yirdi. Şunu düşünmeli, bu küçükleri de düşündürmeli ödünle. Bu beylikleri de düşündürmeli. Tüysü Hudaýyň rizayaty İslamiyetde yirdi. Yirdi düğünü bir hadis-i şerif okuyup verin, o dikkat edeyin. Gol Peygamberimizin zahmetlerini o savgat berip tu yalandan güýmenjek mi Peygamberimizde? Tamam harekatlar durşuna ibadet. An İbn Abbas radıyallahu anh ennehu kana mu'takifen fil Mescid-i Nebevi. Şu ummatın en zereni Hazreti İbn Abbas radıyallahu anhuma Peygamberimiz kucağına alıp kucaklap Huda yaşına ilm ber diýilen adam. Şol alim adam Peygamberimizin mescidini ıgtikaf oturanmış. Igtikaf bilýänsiňiz, mescide girýän, erteden ta aşamaçyly men çykman oturjak şu mescidde diýip ibadet edilýär. Hazreti İbn Abbas'a nefil ıgtikaf oturanmış. Ama ana sen erti girýän, aşamaçyly oturjak mescidde diýäňde ıgtikaf diýerler şoňa. Nefil ıgtikaf oturanmış. Igtikafda da fakat dehretsin zadaşyly çykyp bilýän, yöne daşerik çıksan, keyfine çıksan, yanlışıp çıksan, ıtikaf bozulýar. Gen gürrün özünün bu meseleleri var. Hop, Hazreti İbn Abbas ıtikaf oturanmış. Ohan bir adam gelip mescide girip "Esselamu aleyk" deyip onun yanına oturupdur Hazreti İbn Abbas'ın yanına. "Ve aleyhisselam gelever" deyipdir. Oğlum näme ýöre hawaň ýokdy sen deyipdir İbn Abbas ona. Onda mene palany menne algysy var. Men zir pulum önmedi, zir başaramak deyipdir. Şuurun Peygamberin mescidine, şu umra gitýän, haja gitýän Peygamberin mescidinin içinde olan zata. Peygamber janyň özü mübarek kabri şu taada da anne. Aham, şu mescidin içinde gurrun esip dula. Ay mene berhim ma, wagty boldy, zir berer ýanyk pulum da ýok deyipdir. Hazreti İbn Abbas aýdypdyr: "Afala ukallimuhu fika?" Men barayın tarafı aydayn bir kay howlukma diýeýin dipdir, ha palany bolsa kefim ötýän adam ahim. Onna aýsyn gowa boljak dipdir o da. Özüň bilýän agram düşmejek bolsa, sana zähmet bolmasa, eziýet bolmasa bara dipdir. Fenta'ala İbn Abbas thumma kharaja min al-mescid. Dere koşun gip mescidden çykyp ora berdir. Yan kadam aýtdyr: "Hay İbn Abbas dur" dipdir. Sen ıtikaf etýäň, sen mescidden çykma la dipdir. Bir dehre sınca icazat wadaň çykmany. Sen ıtikafyň ýadyňdan çykardyňmy dipdir. İbn Abbas näme dipdir? "Walakinni sami'tu sahiba hadal qabr şerif sallallahu aleyhi ve sellem wal ahdu qarib fedema'at aynah." Peygamberden täze dünýeden geçen güllerimmişdik. İbn Abbas aýdypdyr: "Yok" dipdir, "ıtikaf oturulygym ýadymda ba" dipdir. Ýöne şu mübarek kabryň içindäki Muhammed Peygamberden eşitdim dipdir aleyhissalatu vesselam. O İbn Abbas ağlamany dörtdir. Täze Resulullah janyň dünýeden geçen gülleri bolansaň, men şu Resulullah'dan eşitdim dipdir. "Men meşa fi hajati ahihi ve balaga fiha kana hayran min i'tikafi 10 sinin." El hadis ravahul Beyhaqi. Bir adam Müslüman doğanın işi düştü. Şunu beğendireyin, şunu hoş edeyin deyip, şu bir Müslüman doğanın işini yola salsa halal yerden, şun işini bitirse, şu Peygamberin mescidini neçe yıllarca ıtikaf oturmadan da sogab kan şun diýip aýtdy diýipdir. Itikafym bozulsa boldum, senden şu sogab alýan men diýipdir. Hudaý din näme isteýär düşüneýin cemaatlar. Müslüman doğanın beğendirmek, Müslüman doğanın hoş etmek, beyliler gürrünleri var bizim dinimizde, imanımızda, Müslümançılıkta, Kur'an'la, Allah'ın sözünü, Muhammed Peygamber'in sözünü aleyhissalatu vesselam. Tesbih sanaptu, soğaptat, olukon bir ibadet, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Akbar, La ilahe illallah yetecek zat yok ahim. Emma
bir benden işin yola salmak, Peygamberin mescidine oturup näçe ýyllar tesbih tanımadan noqaw dipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Inha awwal öz öýüň içinde öz dogan garyndaşyň, öz agyň iniňi ondan sonra beýliki musulman oğullardan çüreyim.